Gresiýanyň Makedoniýa bilen serhediniň golaýynda müň çemesi migrant protest geçirdi. Bu çäre Makedoniýanyň häkimetleri migrantlaryň Siriýadan, Irakdan ýa-da Owganistanyň gelendigini suwd edýän resminama bolmasa, olary kabul etmegi besetmeginiň ideýanyna gabat geldi. Gürüň edilýän 3 ýurduň raýatlary şu ýyl Balkan ýurtlarynyň üstü bilen günwatar Ýewropa sapar eden 100 miňlerçe adamyň aglawa bölegini emele getirýär. 22 noýabrda Makedoniýanyň serhediniň golaýyndaky Gevgeliýa sebitinde demonstrasiýa geçirenleriň arasynda İranly, Liviýaly, Marokkaly, Somalili we Bangladeşli raýatlar bardy. Täze talap Serbiýanyň we Horwatiýanyň häkimetleri şuňa meňdeş karary kabul eden soň güýje girdildi. Pakistanda mundan bir hepde dol bolan we 14 ýolagçynyň ölümine sebäp bolan demiryol helakçylygynyň soň demiryol ulgamynda açlyk eglan edildi. Bu çäre Pakistanyň Quetta sebiti bilen uly şäherleriniň arasyndaky demiryol gatnawyny towtatdy. Otly sürüjileri köňelen lokomotivleriň olaryň we ýolagçylaryň janyna howp awandyrýanyny aýtdylar. Serbiýanyň paýtagty Belgradda müň çemesi alim we ilmi derňew işgäri döwletiň derňewlere we ösüşe yeterlik derejede maýa goýmandygyny aýdyp protest geçirdiler. Olar Serbiýada dürli barlyk we ösüş merkezlerinde işleýän 3600 çemesi adama wekilçilik etdiler. Şeýlede protestde bu pudokda işleýänleri az aýlygyň berilýände aýdylyp näýilelik bildirildi. Protestçiler men alim şol sebäpden hem zordan halas boldum. Ilmi barlyk işleri açlyga alyp barýar ýaly bannerlary galgatdylar. Siz Adatlyk radiosynyň şuň kütädelikleri bilen tanyş boldunuz.